Salam aleýkum! Men siziň bilen bugün Sahatow Alişer. Biz ADH topary bolup siziň üçin işleýäs. Youtube, TikTok platformalaryn we başga platformalarda siziň goldawlaryňyza garaşýas. Laýk basmaga, kommentariýa ýazmaga, wideolary paýlaşmak bilen ADH toparynyň bütin agzalaryna destek bolarsyňyz. Siziň ünüs bermän ýa-da unudan 30 ýylda Türkmenistanyň Garaşsyzlygyny alandan soň bu güne çenli döwlet başyna gelenleriň eden-etdiligini ýatlatmak isleýäs. Diňe Türkmenistanda döwlet başyna gelenler özüniň altyndan heýkellerini dikdiler. Ýetenok, ene-atasynyň-da altyndan heýkellerini dikdiler. O-da ýetenok, itleriniň-de altyndan heýkellerini dikdiler. Diňe Türkmenistanda keýpine görä medal çykaryp, o medala öz ýüzüni goýup, Ýetmedi, ýene medal çykaryp, ene-atasynyň adyny we suradyny goýup, o-da ýetmedi, öz itiniň medalyny çykaryp bilýär. Diňe Türkmenistanda prezident bolup, milli bolan puluň ýüzüne öz suradyny goýup bilýär. Diňe Türkmenistanda prezident harby ugurdan hiç hili bilimi we ukyby bolmasa-da, goşun general derejesini eýeläp, Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy bolup bilýär. Prezident özi gara maşyn münüp, diňe Türkmenistanda halka gadagan edip bilýär. Diňe Türkmenistanda prezident kitap ýazyp, o kitaby-da orta bilim we ýokary bilim okuw ýerlerinde zorluk bilen okadylyp ekzamen tabşyrtýarlar. Ýetenok, ýazan kitabynyň derman senaatyna derman çykartmaga buýruk berýär. O-da ýetenok, ýazan kitabyny metjitlerde müftilere Kurany Kerim ýerine okatýarlar. Diňe Türkmenistanda prezident merhum bolan egindeşiniň jaýlanan güni sadaka bermän daşary ýurt aýdymçylaryny çagyryp şowhunly konsert edip bilýär. Diňe Türkmenistanda prezidentiň doglan gününe dünýä ýyldyzlary aýdym aýtýarlar. Soňundan o ýyldyzlar Türkmenistan halkyndan we insan hak-hukuk goraýjylaryndan ötünç soraýarlar. Ýagny Human Rights Watch-dan ötünç soraýarlar. Diňe Türkmenistanda prezident maşyn toplap, gurluşyk arhitektory bolup, kitap ýazyp, saz düzüp, aýdym aýdyp, welikde nyşan atyp, at çapyp, atdan ýykylyp, dünýä ýüzüne gülki bolup, öz ýalňyşyny düzeltmän, ony tankyt edeni syýasy yzarlamalara sezewar edip, ýasama jenaýaty boýnuna ýükläp, türmeler bilen gorkuzýarlar. Diňe Türkmenistanda prezidente Beýik Serdarym, Arkadagym, Arkadagly Serdarym diýip, özüni beýleki adamlardan ýokary derejede tutup, islendik bir Türkmenistan watandaşynyň mukaddesligini depeläp, ar-namysyna degip bilýär. Diňe Türkmenistanda prezident şäherlere, obalara öz adyny ýa-da ene-atasynyň adyny dakýarlar. Meselem, Krasnowodsk şäheri Türkmenbaşy şäheri boldy. Çärjew etraby Serdarabat etraby boldy. Kerki etraby Atamyrat etraby boldy. Ýylanly etraby Gurbansoltan eje etraby boldy we Arkadag şäherçesi, Türkmenistan halky, dur diýmeli wagty geldi. Siz nähili pikir etýäňiz? Kommentariýalarda garaşýas.